Men Farhat barada aydıp geçtim. Näme üçün? Farhadın uluslararası koruması bar olsa, uluslararası koruması var olsa, adını smaska edip efire çıkarıp görkezanız dedim. O barada ana düğün Murat Kurbanov, Nurcan gelinece, Serdar Ağa, Serdar Hoca Nefes üçüsü o efir ettiler. Indi bana cevap veriyorlar. Yönü näme üçündür menin berilen sorularım şu yerde ağzalmaya. Başka temalardan gurrun gozgayalar, emma menin koyan sorularım. Näme üçün advokatın adı gizli. Men şol videoda düşündürüp geçtim. Alexey Navalny'nin adı, näme advokatının adı belli. Nelson Mandela'nın advokatının adı belli olan. Saakashvili'nin advokatının adı belli deyip. Näme üçün Farhad'ın advokatının adı belli del. Belki yoktur şol deyip. Şoňa alarak misal getirdim. Bul bir. Ondan başka uluslararası koruması. Bar olsa smaska edip, näme üçün şonu efirde görkezip bilemek dedim. O barada da ümsümçülük. Sonra meni bir hayran kaldıryan zat, Murat Kurbanov bir yaşlı adam, o registrasiya edilen bir toparın yolbaşçısı men diye. Yöne birinci aydan sözleme, 3 minuttan son aydan sözleme birincisine karşı geliyor. Ün söyleyip seyretseniz şu videoda, şu dünkü çıkaran videosunda. Näme diye? Biz de Farhad'ın nerdeligini bilýäs. O çilim, pul, o yine näme o kömek etti egin eşik. O iznan eltip berip durlar diye. Bir 3 minut geçen son men diye Türk hökümetine hat yazacak diye Farhad'ı tapıp berin deyip. Duran 3 minut ön Farhad'ın nerdeligi belli bolup durda. Çilim alınıp barliyeti izinden. O egin eşik pul veriliyeti. 3 minuttan sonra Farhad'ın nerdeligini sorap o yere yüzlendim, bu yere yüzlendim. Indi Türk hökümetine de yüzlenecek diye. O yalan gepla oturanlığı vatandaşlar şutaydan görünüp dur. O son näme diye sen diye pravozashitniklerin sekretarı diye. O suutnama var mı? Dogovor var mı? Men ведомствоlayın işe girdim mi? Bir edara o sadestut etmek bol onun işçisi bolmak değil. Hakikat üçün o senin aydanın doğru demek. Ya yanlış aydanı senin aydanın yanlış demek ol. Şol ведомствоda işleyen diyen anlatmanı beren yok. Murat Kurbanov. Eğer düşünen olsanız. O son näme diye Türkmenistan'da diye Farhat bolsa diye bize diye danı gelenak diye. Bize danı berilenak biz bilerdik diye. Vatandaşlar bir zada düşünün. 2002 yılın Sancar vakasında bolup geçenden son tutulup basılanları dünya kampanyası o Davut'u kuramadan zaten näçe baskançak yukarı Mirovoy organizasiya onları diyiri görkezin. Покажите их живыми. Näçe yıldan beri Türkmenistan'a basış edip otyr. Ya diri görkezin ya cesedini görkezin deyip. Şolar bir zat kazanıp bilenak. Alıp bilenak hal bugüne çelli. İň berkisi 2007 yılın 24 sentyabrda OON'da Birleşen Milletler Kuramasında şol döwürki Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedov'dan Sancar vakasının pidaları Boris Şykhmuradov hem de Batır Berdiyev OON'un diyen OBSE'nin представителі Türkmenistan'dan. Şoların ıkvalı arada näme aýdyp biljekdiginde men täze wezipe geçtim. Entek men ol delaları öwrenemak umit etýärin şolar diridir dip. Hatta şol prezident bolup duran wezipedäki adam hatta şol maglumat berenak Birleşen Milletler Kuramasına gelip alı böyle Murat Kurbanow'a suwatga berilmelimiş. O logika gelýärmi? Dünya kampanyası olar diri görkezin suwatga alıp bilenak emma Murat Kurbanow'a berilmelimiş. Ras Murat Kurbanow'a berilmedi. Значит başka yer yüze şol sandı Atamrat Saparov demek yalan gürleýär. Yaman gowy logika eken bu. O eğer Türkmenistan'dan suwatga garaşýan bolsaňyz, gowusy öküzden süýt, horozdan yumurtga garaşsaňyz ol amatlyrak bolarmy gadyan? Murat Kurbanov. Eğer Türkmenistan'dan suwatga hamtama bolýan bolsaňyz. Bolýar. Inde advokat meselesinde advokat tutun. O sen İstanbul'da oturýarsyň. İstanbul'da oturýarsyň advokat tutun näme üçin onu edenizak? Bizim tutan advokat gerek olsa men şu advokata tölenip çeki şol iş üçün eminden aş Farhad'ın delası üçün barıp anykla deyip men şu advokata aplaçyt edilen men çeki görkezip biljek. Şu advokatın bize beren suwatkasynyň üstüne şey deyip atanak çyzdığından ertekini öňe sürdün. Mümbirgice şahamçasynyň ertekisine öňe sürdün. Bir var eken bir ýok eken Farhad Türkiýe demiş. Inanaýyn. Biz dogryymyz aýtdys, inanaýyn. Ýöne fakt ýok. Ýekece fakt näme bir zdania görkezildi jaý. Ine Farhad'ın meselesi şu zdaniyada gepleşilýär.
Mün sany şoň ýaly Zdanyanyň videosunu alyp görkezeýin. Mün sany. Ina Farhadyň meselesi şuştaýda gepleşildi. O yerde ne adam belli, ne neme belli. Daşardan bir Zdanyany syomka etdi, ine size delilnama. Inansın, vatandaşlar, bağışlan ölen. İnananlar inansın, ýöne men inanamak şoňa. Bir Zdanyany suwutnama edip görkezen olsa, biz şu derecede samsyk. Zdanyany ine suwutnama edip görkezen olsa. Men hayran. Bolýa. Murat Kurban. 15 gün öňünden Farhadyny bilýär. Deliller var. 15 gün öňünden tutuljagyny bilýär. Ýöne duýdurmaýa Farhady. Farhady duýdurmaýa, Farhad tutulýar. Inden Farhad Türkiýede dip dalşy nemeni dowam edip gelip otyr. Bu proýekt bolmaly onda. Habar berilen olsa. Murat Kurbanow Farhada aýtmadyk bolsa. İzlenam halky güýmäp oturan olsa. Farhad Türkiýede arkaýyn bolun. Çykar ýöne haçan çykjagy belli däl. Gyzykly eken. Hemçin adwokatlaryň ady belli däl. Men geçen videomda düşündirdim. Advokat diyen ilki bilen öz adyny tanıştyrjak bolsa, gazetde adym geçse, YouTube'da adym geçse, indiki gezek şuň ýaly ýagdaýa düşenlerim maňa ýüzlensin. Şul işini oňat başaryr eken Farhady çykaryp bildi. Значит, şul işimizi hem başaryp biler dip adwokatlar za bolýar, begeni ady çyksa. Emma advokat bar diýilýär, bar. Advokat bar. Kim ol advokat diýende? O dağa tutýarlar, bağa tutýarlar, çeşme, deňize, derýa, akýany, gurrunlar, başga ýere alyp gitýärler. Kim ol advokat? Ya advokatyň jany howp awanýamy Farhadyň adwokaty bolan üçin. Eger iksany halkary derejeli, mejdunarodny rang urwindaky advokat bar bolsa, öňkü 1 awgustdyň delasyny alyp bar oturan adwokaty içiksondan yüzlenýärmi Yunus? Kömek edip bilmermiken dip. Haýyş senden dip. Men hiç düşünemem bu zatlara. Ya men barıp yatan samsyk. Ya bizi samsyk görýärler. Vatandaşlar, bağışlan ölen. Soň näme diýe Kaşpirovski diýe bizim Dawut'da diye. İzleyecekler, men Dawut'datym, admintim. Meni diye dinlemeýeti diye. 16 awgustda diye o taýagy mene bardy diye şo hakda bize aýtmady. 16 awgustda diye gitjegini diye maňa aýtmady diye. Gizlin ýagdaýda etdiýip biz gürleşdik şona. Aýtmaýys. Açmaýys şo sekreti. Uteçka bolmasın diye. Aýtmaýys diýdik. Indi şo 16 awgustda Murat Kurbanow ýatlap geçdi. Indi men birazrak sравнение geçeýin vatandaşlar. Bağışlan, ulu gepler otyr, çiğişip gepler otyr. Ay bulan bir menmenligi söýýär eken dip ýalňyş düşünmäň vatandaşlar. Indi 16 awgustda bardyk. O ene şram bar maňdaýymda şo 16 awgustdan ýadygarlyk. 1 ýyl 15 gün öň 1 awgustda Murat Kurbanow bardy. Murat Kurbanow bilen indi men deňeşdirende men Türkmenistanyň vatandaşy. Men Türkmenistanyň propiskasynda. Murat Kurbanow demokratiýanyň has ösen ýurdy. Fransanyň vatandaşy. Men Kalitkadan girip barıp bildim egindeşlerim bilen. Ýek özümden egindeşlerim bilen men girip barıp bildim. Murat Kurbanow näçe köçe aňyrdan gaçyp ýöredi. Näçe köçe aňyrdan gaçyp ýöredi Fransanyň vatandaşy bolup durup. O 16 awgustdaky diýen emeni diýe maňa aýtmady diýe. Men näme üçin aýtmalydym? Sen Farhadyň 15 gün öň tutuljagyny bilip durup habar bermensiň. Sen ýaly adama suwotka berilermi? Sen ýaly adamy pelan gün pelan iş etjek dip inanyp bolarmy? Bolýar. Näme diýe adyhy topary diýe ýapylypdyr diýe o Kaşpirovskiň gatnaşýan nämesi. Açıp gitti o lideriniz. Menem şonaydı otyrun berekelle dinlep bilen ekenin. O adyhy topary diye yapıldı diye. Adyhy topary yapılan bilen Atamrat Saparov, men Atamrat Saparov. Göreşi goýan ýok. Göreşe dowam. Sizden Murat Kurbanow, meniň tapawutlylygym. Siz wezipe üçin göreşýäňiz, barsak agdarsak wezipe geçsek dip. Men göreşen halk üçin. Görkezlen kanunlar ýöresin. Halk üçün çıkarılan kanunlar, konstitusiya, administrativ kanunlar, migrasiya kanunları halk üçün yöresin, yerine yetirilsin dip. Ene tapawudymyz. O birimiz göreşýäs wezipe üçün, birimiz göreşýäs halk üçün. Owamy. Indi 16 awgustda bolan wakadan soň men yüzlendim. Murat aga dedim. Şondan sähelçe wagt
Polşada OBSE'de summit oldu. Yani diriliş katnaştı. Astakıga. Ova. Men de registrasiya boldum. Men geçmedim şu registrasiyadan. Yine geçmeyeceğim belli der. Men yüzlendim. Murad ağa dedim. Menin finansiv yağdayım pes dedim. Finansiv yağdayım pes dedim. Karzına dedim. Kömek edip bilsen dedim. Men Polşa çıkıp dedim. Varşavada şu OBSE'nin yığınağına katnaşıp men Atamrat Saparov davata aktivisti deyip men çıkış ederim dedim. Manglayman perivyaskada şu vaxtlar. Yani vaqt geçen yok. Men şu manglayman perivyaskası bilen barayan dedim. Men şu yerde de çıkış etken dedim. Birazrak koldağı gerek dedim. Menin pulum birazrak yetmendi dedim. Karzına soradım onda da. O näme oldu? Maňa Tuhbatulynyň nomeri berildi. Ana şol şunyaly grant näme meseleleri o Tuhbatulyn çözýär dip. O Tuhbatulyna yüzlendim. Näme de bolsa görkezeýin konsullukda bolan wakany men живой пострадавший adam. O şon näme deýin dip. Tuhbatulyna yüzlendim, bagışladyň. O bizde de näme ýok dip. Olam başga bir näme ýönlendirdi. Netijede umuman aýdylanda приглашение çıkmadı, menem gitmedim. O zatlar vardı düğün için aydılmadı. Şu Polşa temasında. Indi köpçülükte o ya elektronun putem izbirni prezident narodum halk tarafından elektron saylaw arkalı saylanan prezident men dip özünü tanıtyan Murat Kurbanov. O garip kasar dip chat vardı Telegramda. O udalit edildim. Nämçin? Pravda glaza koydu. Atamrat Saparov göwüne ýakmayan sonra goýup bilýär. Yüz görmeýär. Pryamoy. Dälden dogry habar diýişýär. Pryamoy men sonra goýup bilýän. Uzat bolsa elbetde Murat Kurbanova ýakanyp. Soyuz женщин diýip bir chat bardy. O ýerden mudalit etdi. WhatsApp'tan, Telegram'dan ýene mümkin bolan ýerden blok et diýdi. Abdullah aýtdy men bilen habarlaşsyn diýe. İdiotizm. Başga zat der. İdiotizm. Ya hemen özü alıvereyim. Hem yerden blog ettiğinden men bilen havarlaşsın diye. Ay go ekene. Go eken men bilen havarlaşsın diye. Men efir açtım. 47 minut efir geçti. Şu yerde men qaralamadymam, aklamadymam. Şu Farhad'ın meselesinde iki tane teoriyany aýtdym. Biri geldik Erizfin teoriyası. Türkmenistan'a gitti diýip aýtdy. Murat Kurbanov giden ok diye. Vatandaşlar dedim. Wagtyň geçme bolsa dedim, haýsan birininki dedim ýalňyşa çykjakdyr dedim. Ya geldik Erizfin teoriyası yanlış bolup biler. Ya da Murat Kurbanov'unki. Haýsy yanlış gürleyen olsa dedim, halkın öňünde awraýdan düşecektir dedim. Men başka zat aýtdym. Realny sabytýany şoňal suratlandyrdım. Owa maňa SMS geldi. Abdullah'dan SMS geldi. Ene şunday Murat ağa yazdı. O kak görsem akşam efirde o Atamrat Saparov agent. O Murat Kurbanov agent diýip aýdypdyr. 47 minut efir özü aldım da uğrattım. Abdullah dedim. Uğrat şoňa dedim. Men pryamoy uğradaýyn diýerme, men blokda emme ýerde. Zablokirowany. Uğrat şoňa dedim. 47 minutyň içinde haýsy minutda, haýsy sekundda o agent diýen söz ya da Yunus diýen söz geçen olsa dedim, şonu maňa ukazat etsinler şul dedim. O indi men beýdip goýmaýan dedim. Indi men jogap beren ay Atamrat ağa etme, ağzı birlik gowuzat o şu wagtda çelli. O Abdullah da egindeşimiz, dowatanyň beýlek aktivistleri de egindeşimiz o dinläp geldim. Men özüme kiçilik bilemek. O zatları bir adama kulak asmanım. Ondan son ay bolya çıkma nemetme zat ol bul ova. Ay ýöne şu boş neme de ene Farhat Türkiye'de ay ana neme oldu, ay ana eýlek, ana beýlek, ay belki Murat Kurbanov özü bilen oktur şöyle barmağındaşında oynalı oturanna. Ova. Belki şu amatlıdır, belki başka bir zdelkalary vardır. Her hil zat bolup biler. Men pal bakmany halam yok. Ýöne nämçindir? Şu ikisinin arasında simpatiya var. O Yunus'a geplense muňa ýakanak geldi. Böyle indi şu taýda efirde bile oturan Serdar ağa var, Nurcan Gelnece var, o menin uwaşenýam var. Ýöne şu Nurcan Gelnece aýtdy. Eger diýe Farhat diýe 22 ýyl basylan bolsa diýe şeýdip diýe suwdyň düşenýasyny görkeziň diýe. Nurcan Gelnece şu video çıkandan sonra biz gürleştik. Siz komentariya yazdınız. Şu sözleri komentariyada da aýtdyňyz. Men şu taýda jogap yazdım. Vatandaşlar video girip seyredip bilersiniz. Hak hukuka dayanç YouTube kanalda. Şu taýda men jogap yazdım. Здравствуйте, как поживаете? Video formatda jogap bereýinmi? Ya komentariyada jogap bereýin diýenden soň Telegramda gürleşdik. Это ваши слова, Nurcan Gelnece.
Yegeniniz Mansur Mengelov basılandan soň 6 aydan soň biz owadan depedeligini bildik dip aydan kim? Nurcan gelinice özüňiz aýtdyňyz. 6 aydan soň adamyň owadan depedeligini, nirde suwt bolan, nähili bolan, haçan nämedilen bilen aklar. Bugünkü günem suwatga görkezin diýen. Men ýene bir gez aýtdym. Türkmenistandan suwatga sorandan lutşu öküzden süýt, horozdan yumurtka garaşanyň birazrak logiçnyrak geljek. Bu meselede. Bolýan. Murat Kurbanov aýtdy, otdy adamı diye tutup diye yarım günde diye o Türkmenistan'a iyi vermek mümkün değil. Birinciden o yerde yarım günün gurrun gidenak. Birazrak uzunrak neme. Sonra Türkiye'de kanun yöreye diye. O kanun yöreyen olsun. O karşılığım yok. O yöreye. Yani şu yöreyen kanunu nähili ýagdaýda bozup bilýärler Murat Kurbanov. Farhat tutulandı. 4 adam tutulýar. Bahtiyar Kurbanov bilen maşgalası. Farhat, 4-nçüsü de Yunus. Yunus'un adı geçti mi bir yerde? Geçen ak. Yöreyen kanun toktadığı bolýar eken. O. Nem için şu zatlar var da, şu nemede YouTube kanalınızda şu koyamızak şu videonu. Men praýly soraglar beren. Nem için adwokatyň ady gizli, nem için uluslarara koruması bar olsa şol görkezlenak. O. Gelýärden ay Atamrat ana 16 awgustda bizi dinlemedi. Ay ol eyle boldu, ay bul beyle boldu. Bolýa Serdar aga. Bir goşka aýtdyňyz Mahtumlynyň. Şiirdek bolar sen dip. O kıyamatdan bir söz diýdim baýakda. Garaw bardyr yersiz urlan taýakda. Zalymlar hor bolar, galar aýakda. Garip, sen ýyglama, şiirdek bolar sen dip. Ana şo goşkenin bir iki setrini aýdyp geçdiňiz. Ýöne şo Mahtumlyň şo goşkusynda ýene iki sany has oňa setir bar. Alımlara uysan açılar gözüm, cahillara uysan kördek bolar sen dip. Ana bu setirler barada da birazrak pikirlenseniz, men o elbette adamyň şahsiýetine ýetmek, o kemsitmek niýetim ýok. O soň bir Pushkin'in bir nemesi var. Ya rat bit obmanutum dip. Şo goşkin amoka görün. Aldan oturanyň bilip durup şu aldanmagyna begenmeklik bu. Bir tasdijenedir belki. Owa, indi ýene bir hayran galdyrýan zat. Owa, Farhat bugün erte çıkmaly. Murat Kurbanowyň teoriýasy boýunça Türkiýeden çıkmaly, ya Amerika ya Ýewropanyň bir döwletlerine çıkmaly. Emma Murat Kurbanowyň egindeşleri Amerikada beýgirýär, Farhada azatlyk diýip. Bugün erte çıkjak adama näme beýgirýäňiz azatlyk diýip onda? Näme üçin? Bugün erte çıkjak bolsa, garantiyasi bar bolsa, şu adamyň nemesi belli bolsa, ondan soň beýgirmek näme gerek onda? O Farhadyň izinden egneşik bar ya, o çilime eltirliye, pul verilye, 3 minut geçen soň şol aýda oturan adam, men diye şul yerlere yüzlendim diye Farhady tapyň diye, Türk hökümetine de yüzlenjek diye. Ahani, 3 minut öň çilime elti oturýardyň aýyzyndan, egneşik pul elti oturýardyň. 3 minutdan soň howa ütkedimi? Ya kelläňe gaçdym bir zatlar. Ya bilemýok, bu halk samsyk görýärmi bular? Ana şoňaly yüzüne şoňa soraglar berilip nemedilen soň ýigrenç dörýär adamda. Näme? Kaşperovski yüzüne aýtyp bilýär. Atamrat Saparov yüzüne sorag goýup bilýär. Soň ana men de elektron izbirni prezident bolýar. Owa saýlaw etdi, özçe bir sayt açdy, o barada belki aýratyn gurrun ederin. Nähili bolýardy. Owa prosmotr sanyň, like'ın sany kan bolmana o fizikiski o невозможно da. Like basmak üçün sen girmeli şol videosun like basýan. Owa ses verenlerin sany milyonlara geçip diye şu sayta girip ses vermek üçün girenlerin sany 370-380'de durýar. Owa bolýar, bul addelne näme. O şuňal zatlary aýtdym. Bul gaçy bolýar, eger özüni prezident diýip hasap etýän bolsa, menem Türkmenistanyň bir watandaşy. Näme üçin meniň soraglarymdan gaçy? Eger prezident bolýan bolsa, prezident halk üçün prezident olmaly dermi? Menem halkyň bir bölegi. Men ejen diýmesem, bajyň diýmesem, gözüň üstünde gaşyň bar eken diýmesem, meniň goýan soragym. Farhat nirede? Näme üçin adwokatyň ady bellidir, uluslarara korumasy ýok diýip düşünýän, eger bar bolsa, şonuň ýüzüne atlaryň üstüni boýap çıkaryň diýip. Şo soraglardan gaçyp bulak edip ýör.
Açıp blog edip yer çıkıydı, o YouTube'da görülüyor. Men vızıf beryen. Pryamoy YouTube kanalda efir edele. Sorak cevap geçeli. Eğer bana näme sorak var olsa men cevap bereyim. Ýöne meniň hem soraklarıma eğer gayratınız yetken olsa, hormatly Murat Gurbanov. Çıkalı efire. Halkam görsün. Halkın dolu hakkı var. Hakikati bilmek için. Dolu hakkı var. O bir gepinde men de Yunus'u tanamayettim diye, bir gepinde tanadım, näme ettim diye, o ay pul ötürdüm, ay yeni nämeler ettim. Yine bir gezaki atlat diyen, men 15 neçeli surok verdim. Eğer şu Farhat temasında ilerleme bolmasa, men Yunus'un suratını, danılarını, pasportu da var, kimliğinin suratı da var, özünün suratları var, başka da käbir materiallar var. Çıkaryan, näme näme maksat bilen, näme? Sen şonu edenin bilen garnyňa bir zat düşýän ýa jübiňe 5-10 manat pul düşýänmi dip, şoňa logika ýöretýänler bardyr. Ýok, bir zady düşünün watandaşlar. Inandırıp, sen arkayın ol. Hatta şu Yunus'un yanında ýören käbir adamlar aýtdy. Farhada uluslarara korma oňartdyňmy diýende, "Ey, lişni rasxod edip näme edeli, bar bir ýurda gitýäs zat" dip Farhada aldap gezen adam Yunus. Indi bize gelen maglumatlara göre o mümkin manipulasiýadyr, dogrudur, mümkin ýalyndyr. Bundan soň Farhadyň düşen gününe başka bir aktivist, lüboy bir vatandaşymız düşmesin, şunun gepine inanyp, o şuna barıp yanıp gitmesin. Şu yoldan göremesin dip. Men şoň üçin Yunus tanaty goýjak. Ine Yunus diýeniň ýüzi şul, hakyky ady familiýasy da şul dip men görkezýän. Şo Farhadyň düşen kurçogyna o başka adam düşmesin dip. Farhada da kän aýdyldy, Farhad. Ýalňyş ýolda barýan Farhad, etme ýok, men bilen. Poldu näme aldı, manipulasiýa aldı ot. Adamy näle hipnoz edilýär. Şoňa hipnoza düşdi Farhad. Şol zat gaýtalanmasyn dip men Yunus'un ýüzüni çıkaryp goýan. Ya özü çıkıp aýtdy, men şol pelança, men ýene bir gez aýtdym. Ady P harpyndan, familiýasy G harpyndan 1984-nji ýyl may aýynda doglan. Çıkıp ya özü boýuna alýar, men şol. Şuňal ýagdaýlar boldy dip. Bolşuny aýdyp berýär. Ya da men çıkarýan. Men söz berýän watandaşlar, eğer 15 neçeli ütgeşiklik bolmasa haýyrsizden şu efirden aýrylmaň, 15 günü men efir açýan, 15 günü efir açýan. O Igor Közen ýüzüne. Men ýene bir gez aýtdym, müň towa, estağfurullah müň towa, uly geplem ýok, o çiýşem ýok, menlik edem ýok. Elinde yaragly goşuny bolan, polisiýasy bolan, mähkemesi bolan prezidentden çekinemiz ýok. Bizdiň Hudaýdan gorkýas. Yunus kim? Yunus'tan näme üçin gorkmaly? Ýok, gorkam ýok. Men öňem aýtdym. Bu dünýäge gelip, iyip içip keyif edip, mes bolup ýaşap ötmek bilen bu dünýäniň manysy biten ýok. Izinde perzent galmaly, at tutaryň galmady. Şol giden oglanda Farhatda at tutar galmady izinde. Perzent galmady. Şu güne sokdular dip. Bugünkü günem rahat, men goýmaýan. Isleseňiz meni gowy görüň, isleseňiz ýaman görüň. Ýöne men Yunus'un ýüzüni çıkarýan. Vatandaşlar, bana sorak berýärler. Ine birden Farhat, Murat Gurbanowyň aýdyşy ýaly, Amerikadan ýa Ýewropa döwletleriniň birinden çyksa, sen maskara bolmarsyňmy dip. Vatandaşlar, esasy maksat bu taýda. Adamy maskara etmek, o şonuň mertebesini kemertmek, şonu ana yalan görüledi dip. O halkda ryswa edip, ýani maskara edip görkezmek däl meniň maksadym. Benim maksadım beren soraklaryma jogap almak. Pryamoy, понятно, konkretny sorak. Men şoňa jogap aljak bolýan. Men sorak berdim. Eger Farhadyň uluslar ara korumasy bar bolsa, aslında ýok şol. Ýok, ýakyn egindeşler hem aýdyp oturýarlar şu Farhadyň uluslar ara korumasynyň ýoklugyny. O eger bar bolsa, seriýa nomerini smaska et, adyny boýady, ekranda görkez. Farhat köpçülige tanalan şahsiýet. Oyunun yüzü görünüyor, o hökümet tanaya diyen atmaska geçen ak bu taýda. O advokatlar kim? Eğer bar olsa, kim nämçin görkezlenip, gelip nämçin Farhatda advokat gizlin. Adı belli däl. Şol soraklara sorak goýdum. Emma jogap berine näme alýan? O meditasiýaňy dogry et. O 16-sında konsulstwa gitjekligiň barada sen habar bermedin.
Owa. Men soraglaryma jogap alyp bilemek. Bu taýda meniň maksadym. Adamyň mertebesini kemeltmeklerden hakikaty yüze çıkarmak. Hakikaty yüze çıkarmak. O zaman o maskara bolarsın diyen nemesinde yok. Ol maskaraçılık değil. Soraňa jogap soramak. Ol maskara bolmaýan. Men käşkitdi. Menem hemmeden beter şu men begenjek. Eger şu Farhat hakikatdan Türkiýede bolup, hakikatdan Ýewropa döwletleriniň birinden ya da bir Amerikadan peýda bolsa, çyksa, menem begenjek. Emma nämçindir bul nemeler bolup geçen zatlar ters tarapy görkezýär. Böyle vatandaşlar, efire gelenimiz için köp sağ olun. Mümkin bunu tuzlak etmen yeni adiliğini de başka adiliğini saklap durur. Olan bilgisi yok. Yani üst açılır. Git bunun adam de. Prinsipiyelne bir zat anık. Farhat Meymenkuliyev Türkmenistan'a ya gitti, ya gidiyer, ya yolda. O gidiyer. Biz onu saklap bilemiz yok. Biz bu prosedurani saklap bilemiz yok. Biz bu proseduru 2 sany prezidentin arasında çözülýär. Diňe şolar saklap bilýär. Ministrim saklap bilen ok hiç adam. Sebäbi Farhat Durdyýewiň işi ol bir vatandaş beýle üstüne vatandaş arda ýazy, o da däl. Hökümet meçhuruna ýokarda çözülen mesele sebäbi kanunlary seýden oklar. Onu aňardan buyruk bolmasa hiç bir ministr, hiç bir departman bölümi özüne gahrmanyk alyp kanun bolmaz. Siz bilýäňiz. Şoň üçin muňa Farhadyň ýanyna ýollaşyň güýji ýetmejegi belli. Muňa adwokatyň güýji ýetmejegi belli. Ýöne biz onu öňünden bilmedik. Ol bir. İkinci. Indi men hemme zady düşündirsem şu zatlary indi bolup geçen zatlar analiz etdikden näme biz diýilýär? Haýat netije çykarylýar. Birinji netije. Farhat gittimi? Ya toşna şunu diýär, ya erti gidiýär, ya 6-njy günlerle bazyny gitdi, ya ine 2-nji gün gitdi. On hiç ilmanysy ýok. Ol gidiýär. Ya bardy, ya barbotyr, ya erti gidiýär. Şun 20-30-da reis var, Türkiýanyň samolyody, erti giden Türkmenistanyň samolyody reis var. O gidiýär. Onu saklap bolmaýar. Ine özüň gaýdyň, şu 6-njy gün gitdim ya 1-nji gün gitdim ya 2-nji gün gitdim. Näil tapawdym? Hiç ýeli. Ba tapawdy, küçük tapawdy. Onuň üçin çykyş edip, ol ýanyna ýoldaşlaryny kritik edip zat etip ýörmeliler. Onuň hiç ilmanysy ýok. Egerde biz şonu eden ýagdaýymyzda biz Farhat Durdyýewiň dassiýasyny şeýle bir kapalar, hiç bir halkara guruma barmaz şoň ýanyna. Şonu halas etdi. Ýok diýer. Bu dassiýa meniň üçin nimerek diýer. Kaparak iyi var şu dassiýaň men barasym menen ok diýip gaýtyp muňa kömek etmän ziýan eder. Akılly hereket näme? Farhat Durdyýewi akitdiler. Oňuň biz dogry utulmadyk. Biz bir prosedurda utulduk. Indi ikinci prosedura başlady. Türkmenistanyň içinde suud, Türkmenistanyň içinde ýa-ni derňöw, Türkmenistanyň içinde hemme prosedura başlady. Biz dowam etmeli. Biz çykyş etmeli. Biz gollamaly. Men şu düýün kaýdyşmaly. Blogerler tapyp, arda ýazyp, protestler edip, biz pol